Aşgabatda howanyň temperaturasy gijelerine käte -3 gradusa çenli ýetýän şu günlerde şäheriň köp gatly ýaşaýyş jaýlaryndaky ýyladyş ulgamy bilen bagly bökdönçlükler saklanyp galýar. 31-nji oktýabrda paýtagtyň 6-njy etrapçasynda gyzgyn suw ýer astyndan geçirýän turbolarda näsazlyk döredi we munyň bilen bagly köçelerde gazuw işleri geçirildi. Hünärmenler ýyladyş ulgamyndaky tehnik ýagdaýlary weýrançylykly häsiýetlendirip, bu ýyly gyşyň sowuk boljakdygyny duýdurýarlar. Läledar bazarynyň ýerleşýän etrapçasyndaky ýyladyş turbolarynda dören näsazlyk zerarly köçelerde, luklarda gazuw işleri geçirildi. Bu işlerin geçirilýän ýeriniň töweregine palçykly suw ýaýrady. Suw akmady, ýöne gazuw işlerini heniz gutarmadylar diýip efirde atlandyrylmasyzlygyny soran Sewit ýaşaýjysy 1-nji noýabrda habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Şu ýyl Aşgabatda howanyň geçen ýyllarda garanda has ýer sowamagy bilen baglanşykly şäheriň köp gatly jaýlaryndaky ýyladyş ulgamy 6-njy oktýabrda işledilip başlandy. Paýtagtda ýyladyş mögsümine adatça 12-nji 15-nji oktýabr aralygynda badalga berilýärdi. Habarçymyz şäheriň ýyladyş ulgamyndaky problemalaryň mögsümiň öňü sirasynda başlandygyny we häzirki wagta çenli dowam edýändigini aýtdy. Onuň sözlerine görä soňky bir aýyň dowamynda paýtagtyň dürli künjeginde ýyladyş turbolarynyň hatardan çykmagy, ýarylmagy bilen bagly ençeme waka boldy. Oktyabr aýynyň başynda 30-njy etrapçadaky 2-nji mekdebiň golaýynda ýyladyş turbosy ýaryldy. Mundan 2 hepde çemesi ozal hem şu etrapçada ýerleşýän Öň Progress diýilip atlandyrylan dükanlar toplumynyň arka tarapynda ýyladyş ulgamlarynyň güýçli hatardan çykmagy bilen bagly waka boldy. Kwartalyň tas ähli köçesine suw akdy. Ulaglar geçip bilmedi. Bu ýerdäki näsazlygyň çeşmesini henide çenli tapyp bilmeýärler diýip efirde atlandyrylmasyzlygyny soran ýerli ýaşaýjy 1-nji noýabrda habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Habarçymyzyň sözlerine görä ýyladyş ulgamynyň hatardan çykmagy bilen bagly ýagdaý Parahat 7 etrapçasynda hem ýygyderli ýüze çykýar. Aşgabat şäher häkimliginiň jemaat hojalygy müdirliginiň Aşgabat ýyllyk trestiniň işgärleri 10 ýyl çemesi ozal ulanylmaga berilen bu ýaşaýyş massivini deşiklerden dolu Sewit diýip atlandyrýarlar. Bu massiwiň guruluşy alınıp barlanda oňa köni turbolar goýuldy. Täzeleri talandy. Parahat 1, 2, 3, 4, 5 we 6-njy etrapçalarda hem ýygyderli problema ýüze çykýar diýip Aşgabat ýyllyk trestiniň bir işgäri anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Bu habarlaryň arasynda Aşgabat ýyllyk trestiniň hünärmenleri şäheriň ýyladyş ulgamyndaky tehnik ýagdaýlary weýrançylyk häsiýetlendirip, bu ýyly gyşyň sowuk boljakdygyny duýdurýarlar. Azatlyk baýdylan ýagdaýlar barada goşmaça maglumat we kommentariýa almak üçin 1-nji noýabrda Aşgabat ýyllyk we Aşgabat şäher häkimligi bilen habarlaşmaga synançdy. Ýöne redaksiýamyzyň saat 14:30-17:00 aralygynda ýygyderli eden telefon jaňlaryna hiç kim jogap bermedi. Ýatlasak şu aýyň başynda Azatlyk bilen söhbetdeş bolan ýagdaýdan habarly hünärmenler hem paýtagtyň ýyladyş ulgamynyň işlemäge taýyn däldigini aýdyp, kynçylyklary aňryçak derejede agyr diýip atlandyrdylar. Tutuş ulgam taýyn däl, Tomusda hiç ýyly taýynlyk görülmedi. Turbolar eleme deşik, gyzgyn suwy ýer astyndan geçirýän turbolar köneldi. Ýyladyş mögsüminde turbolar hemme ýerde ýarylýar we ýeriň asfaltyň üstünde bu göterilýär. Suw gyzdyrýan gurallardaky basyş adalýar we köplenç ýarylýar diýip efirde atlandyrylmasyzlygyny soran hünärmen 7-nji oktýabrda gurrun beripdi. Onuň sözlerine görä suw ýyladýan katel gurallary arassalanmandyr we mögsüme taýýarlanmandyr. Soňky ýyllarda umumy ýyladyş ulgamynda ulanylan suw gyzdyrýan uly gurallar kiçiräkler bilen çalşypdyr. Olaryň ýarylýan halatlary bolýar. Türkmen prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ýurtda ýaşaýyş jaýlarynyň, mekdeplerinde çağalar baglarynyň ýyladyş ulgamlaryny awatlamak barada ýurdun ýol başçylaryna sentýabryň başyndan bäri ençeme gedek tawşyryk berdi. Döwlet başlutany bu baradaky tawşyrygyny her ýylyň güýz paslynda tekrarlaýar. Muňa garamazdan Azatlyk gyş aýlarynda ýurtda ýyladyş ulgamlarynyň kadaly işlemeýändigi şeýlede çetki sevitleriň şol sanda şäher ýaşaýjylarynyň toksuz we gassız kösenýändigi barada onlarça ýyl bäri habar berip gelýär. Köp adamlar ýyladyş üçin split sistemalary, elektrik ýa-da gaz peçleri ulanýarlar, owalarda odun ýakýarlar. Muňa garamazdan ýyladyş üçin tölegler kommunal hyzmatlarynyň töleglerine goşulýar. Türkmen häkimetleri ýyladyş ulgamyndaky problemalary açaçan boyun almaýan mahala Azatlyk bilen söhbetdeş bolýan hünärmenler bu
ulgamdaky noksanlyklary, maddi texniki üpçünçülükdäki kemçilikleri, hünärmenleriň ýoklugy, işgärleriň güýjüniň talaba laýyk ulanylmazlygy bilen baglanşdyrýarlar.